Çağlar Gorman Halkara Günü münasibetli Mar Welat we Mar şäher häkimlikleriniň welat baş bilim hemde medeniýet müdürlikleriniň Demokratik Agrar Partiyalaryň welat kämçiletleriniň Wenallar guramatynyň welat bölüminiň Senagatçylar we Telekeçiler Partiýasynyň Mar welat kämçiletiniň Kärdi şeraklaşyklarynyň welat birleşmesiniň welat ýaşar guramatynyň birlikde guramaklaryny geçirilen dabarady. Bayramçylyk gününe çağlara ýatdan çykmajak pursatlar başlady. Bayramçylyk gününe kalp bari ajaýyp döwrümizde bu ýysançdan dolu bolan şadiýanjy çağlar özleri üçin niýetlenen otlujukda gedirince edip döwrüwap teýilgäkiň oýnamaçlar dünýäsinde wagtlaryny şadiýan geçirdiler. Çağlar Gorman Halkara Gününe başlanıp geçirilen dabara gatnaşan Bahtiyar çağlar özlerini dördüleyen şeýle ajaýyp mümkinçilikler üçin Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadagymyda we Arkadagyl Gahryman Ferdarymyda çağ kalplarynyň çykýan hoşallyk sözlerini aýtdylar. Ýokary ruh bilen wesenen bu dawarlarda mektep we çeli çağlar edarlarynyň terbiýelenýän körpüler, keçi ýaşly mektep okuwçylary gatnaşdylar. Şadlyk şowkuny wesenen bayramçylyk dawarlaryna şadiýanjy çağlar özleriniň bu ýysançly kalpyndan çykýan şirin aýdymlaryny, täfili goşgularyny we ajaýyp tan çykyşlaryny görkezdiler. Çağlar Gorman Halkara Günü münasibetli Mar welat häkimliginiň welat saglyk goraýşy we baş bilim müdürlikleriniň goramaklaryny welatyň saglygy keldiş okuw terbiýeçilik toplumyna geçirilen bayramçylyk çärefi çağa dünýäsine mahsus şadlyk şowkuny weslendi. Dawarda çykyslarda çağlar Gorman Halkara Günü münasibetli gutdolar aýdylyp, ýurdumyzyň ötüp gelýän ýaş nesilleri we olaryň saglyklaryny goramak bardy diýen aladalar üçin Gahryman Arkadagymyda we Arkadagyl Gahryman Ferdarymyda alkyş sözleri beýan edildi. Bayramçylyk dawrasynyň dowamyna bu ýerde terbiýelenýän çağlara Gurbanguly Berdimuhammedow adyny howunarlygy mätäç çağlara himayet bermek boýunça haýyr sahawat gazanasyndan hemde hormatly prezidentimiň adyndan gymmat baha sowatlar gowşurly. Bayramçylyk dawrasy bolan çağlar öýüne uly mähir we alada bilen gurşalýan körpüleriň we çağlaryň çağ kalplarynyň joşup çykýan çykyşlary beslendi.